İkinci tapqırın 4-nji aydymçysy Resul Kiçi rapper Diýahal velayetiniň Ak Buğday etrawynyň ýaşyl şäher diýänje ýerine ýaşaýan oglanjyk. Etdik dinleýäs, görýäs, baha berýäs oglanlar. Ha! Dondurmasak bolanok. Patsançyk bilýärmi? Zada maýdan bolýara, şoň seti şo. O zatda öňden çykmadym TikTokda. Nämen. Rap çagaşaydım mutladım. Kiçik ana Resul Kiçi rapperdi. Baldın dinle. Maşa. Şamı. Sağ Ya hoca. Yangacının şey dedik bir ellaycıymışı. Ben kesin gözüm yaşar. Ayda sus gitsin abi. Maşallah. Bu böyle ben falan sayı maşallah. Yol açık oldu. Resul'den benim aydınım var. Benden de o aydı. Sülbün boğumdur abi. Biliyorum hemen. Ya kurbaniyat etken dedi? Emin Rasim. Şoň ýanyna Yok. Wroj şok gawasa goý urutdum. Hem gözüm ýaşaraydy. Hudaý kesin bizi. Men yok. Ben şonu aýtjak boldum. Braçyk seret. Çağacaň. Sisinden görýän men tek çağadar. Ýöne ýekiji birdarna geň gördüm. Ýekiji ýerine bitden çykmada oradyn oý. Seret ýekiji Resulcan, jigim üstünlük enen söz ýok, korpam. Sen ýaşynda biz oňarmadyk şonu. Biz edibem bilmeýär sen ýaşynda şonu. Malajes jigim. İşin üstünlük. Inden bir story gaýdyp berjatam. Bolşum şeýle dip şol İslam bilen şo tane aýtdym aýagyny şol patsan bilen bolşum şeýle aýdym şeýletdim. Roje senen bilýäňi dinledip korkdum aýdan şonda. Bolşum şeýle zat demotla. Kana şonda biz girdik İslam bilen. Men geçdim ilki men aýtdym. Aýtdym kim geňe PS dip bady PS şansaňa da salam be ýesi görýän bolsaň Resul dip olamla şuma programist öňe polnusy aýdymyny taşady. Ondan diýjegim ýa-ni şola motiw şol ertdi dawalyn şo taklay azr açyk studiýa atyp bir dilimiň ujunda dur. Ondan şol studiýa ertdi da sik şol studiýa kan rapperler madam etdi da takaw stepini ol qadim studiýa bilinýän studiýa şo taýda men ýalňyşmasam mara kimde şo rapperler Karoçum şo, Ferhat aýtdym ha, başda baramda. Jigim, birinjiga da gaýdýanmy diýdi. Neçe fadan bolýarlardy. Hawan birinjiga da gaýdýanym. Diswesinde birinjiga da gaýdýan. Birak aqdatmy çykdy. Näme jigim, ne diýanmy ya, näme adam filmydyk bolýanmy? Aýdaýmalla, öňe aýdyp bereniň agam aýdan bolsam men öň eşlerdiň ha men niýdim. Sağ patsan tek kim? Ol pikretdi. O aýdyşyma geň gördü. Pezi inni bolýar men hiç İslam ýerde, ana isbilýändir bu. Olu kapçık nämeden ödem? Mikrofon var, ana şuň deň. Şular ýaçyk. İslam, oň boýunça kişi. Mikrofon gülüp öder bile aşakçı. Şeydi aýtjak bolýan mikrofon depede dersem. Aşakçı şunsyna goýdy. İslam ýerip nämeden? Menden metrga wagtda. Walla ýanky şol Ama ýa. birinji gedegimi? Ýanky diýän oglan mara. Pizza ýigrenni bizi. PS öňde goýsana wagym o.
Realni men dağı döngün. Men tanak gelýän birinji gele. Hadi özüm getirdim şu mat diýdi. Şulkysyn patsanam jigisimin şular ýalyk we aýa goýsyny biz wagtynda saгаdyň diline çykgylysyn okoýadyk şu bite ýirjek bolup diýe. Onda sen rapper däl radnoy wag adyň ýadyma düşeni. Aýçyk sen adyň emmekimi? Dışyk broj sen emmi öňden mä tanalýan. O gadymda di satyşyp görenden mä sen ba aýsama biziň oglanlar, kön oglanlar ha o maý diýe. Do saгаdyň çykgylysyn aýdýadyk bolny. Mena Allah berdi, men etdim bolly. Allah berdi maňa şol, men bitden çykamak. Bolly. Patsan, Resulcan jigim, ene senem şol şonu ýaklatyň. Ene sen dytakoy sepini kiçime sen ýanda wap. Men sen ýaşynda men wap şodatlar ede bilmeýär. Näçe ýaşynda gajaňsa? Ba bolsa wara bir 4-nji klas, 5-nji klas uşağa. Men mun sorar sokman. Karaçym diýjek bolýandadym, menne şonda şey geň gördüler. Bu şonda ne bir daýym täzeýdi bar, şonu açyk görüň täzeýdi gördi. Daýtdym ýadyma şonakma bratym durýardy. Hiç ýadyma şonakma bra. Gel özüň diýmediň modym saçyp hoýja aýtdyň we brat. Täzeýden täze 150 wagtydy şonda. O gedenge getir. Men şola o şolaýdym. Täze 100 däl wagty. Aýny o wagt täze 100 ady ýokdy. Başga bir ady bardy. Bilýär, erkin bilýär öň kady. Şonu ýangraya wagt, horujykda o wagty düşündiňmi? Ona diýjegim, bu sagja Aýdyma. Aýtdyma söz ýok. Söz ýok, söz ýok, ýok. Menden jürilerden söz ýok. Taýsa men öz historiýamy aýdyp berdim, şo sen şo derejede gowy okudum körpä. Mala jessig jigim. Galan näme oglanlar gyzar özüňiz gollan haýş edýän sizden. Hemen sağ olun işiniz.